Çağlar Gorumon Halkara Günü münasibetli Balkan Vilayet Merkezi Balkanava şäherindäki saglygy dikeldiş okuw terbiýeçilik toplumyna bolan dawra aýratyn şatlyk şowkuny beslendi. Çağlara hormatly prezidentimiziň adyndan bu Gurban Guly Berdimuhammedow adyndaky howunarlyga mätäç çağlar himayet bermek boýunça haýyr sakawat gadnasyndan ýürüýte sowatlaryň gowşulmagy dawranyň iň täsirli pursatlaryny urly. Sowatlara münasip bolan çağlar gahrman arkadamyda we arkadagly gahrman ferdarymyda hoşallyk sözlerini aýtdylar. Bayramçylyk münasibetli Demokratik Partiýanyň Welayet Türkmenmaşy Balkanava şäher kämçetleriniň ýaşar guramasynyň Türkmenmaşy şäher we etrap geňeşleriniň gojaman habaryň kenaryndaky täze ulanmaga berilen salkyn kenar diýinjalş merkezinde biz bagtyar çağlar diýen at bilen geçirilen aýdym saly dawrasynyň hem şatlyk şowkuny ýetip boldy. Balkan Vilayet Häkimliginiň Vilayet Dinalary bölüminiň ýaşar guramasynyň Vilayet geňeşleriniň Demokratik Agrar Senagatçylar we Telekeçiler partiýalariniň Vilayet kämçetleriniň Kärdi şarklaşyklarynyň Vilayet birleşmesiniň Vilayet merkezindäki Altyn Nur çağlar meden diýinjalş merkezine gurulan dawraly şärefi aýratyn ýatdy galjy boldy. Ýaşar guramasynyň magtumuly Gydlarwat Esenguly etrap we magtumuly şäher geňeşleriniň Demokratik Partiýanyň magtumuly etrek Esenguly Gydlarwat etrap kämçetleriniň magtumuly etrap merkezine täze gurulan arkadagy nesiller çağlar meden diýinjalş merkezine geçiren bayramçylyk dawrasynyň şatlyk şowkuny ýetip boldy. Wekinli ýaşlaryň ýerine ýetiren döwrwap aýdym saatlardyr joşguly tansary çäre bedi berdi. Awdadaky Lewap mehmanhanasyny Tomysky diýinjalş mögsümine alınıp barlayan taýýarlyk işleri şanly senäniň dabarasy bilen utgaşdy.